Gepleyer Azadlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 3-nji ýuly hepdeniň duşanbe güni efirde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamazdan öňe täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýew tanış edýärin. Awganistanyň prezidenti Ashraf Ghani Türkmenistana resmi sapar edýär. 3-nji ýylda Aşgabatda Türkmenistanyň we Awganistanyň prezidentleriniň arasynda geçirilen gepleşikleriň netijesinde taraplaryň ýurtlaryň arasynda döreýän ähli dawalary we konfliktleri parahatçylykly ýoldan çözmäge ýykyn edýänligi, halkara terrorçylyga, ekstremizme, bekanun neşe dolanşygyna we terhedaşyr jinaýatçylyga garşy göreş boýunça agyr gatnaşygy dowam etdirjekdigini ma'lum edenligi Türkmenistanyň resmi maglumatlarynda aýdyldy. Habar berilişine göre bu gepleşikleriň iki döwletiň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň ýene puktalanmagyna tarap nowatdaky ädim boljakdygyna garaşylýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň we Awganistanyň gatnaşmagynda iki sany iri halkara proýekt amalga aşyrylýar. Türkmenistan uzunlygy 1814 kilometrlik Transafgan gaz geçiriji proýekti arkaly Awganistanyň üstünden Pakistana we Hindistana ýylda 33 milliard kubometr gaz aktarmagy planlaşdyrýar. Şeýlede Türkmenistanyň we Awganistanyň arasynda Türkmenistan, Awganistan, Täjikistan demir ýol proýekti amalga aşyrylýar. Türkmenistan demir ýoluň öz giňişliginden geçen 85 kilometrlik bölügini öz hatabyna gurup 2015-nji ýylyň noýabr aýynda jemledi. Awganistanyň prezidenti Ashraf Ghani mundan öň Türkmenistana 2015-nji ýylyň ýanwar aýynda barypdy. Aktan Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'ın Hytaýyň we Ýaponiýanyň liderleri bilen gepleşip Demir Gazy Koreýa boýunça bilelikdäki hereketlerine degişli borçlaryny tasdiklanlygyny aýtdy. Aktamyň ýeni bir beýanatynda Trump'ın 2-nji ýylda Ýaponiýanyň premier ministri Shinzo Abe we Hytaýyň prezidenti Xi Jinping bilen gepleşik geçirenligi aýdyldy. Demir Gazy Koreýa we onuň ýadro programmasy liderleriň arasyndaky gepleşikleriň gün tertibinde boldy diýilip Aktamyň maglumatynda aýdylýar. Trump Hytaýyň lideri bilen telefon gepleşiginde Demir Gazy Koreýanyň ýadro we ballistik programmalarynyň howp töredýänligine aladalanma bildirdi. Şeýlede Aktam Birleşen Ştatlaryň Hytaýyň we Ýaponiýanyň liderleriniň ol 20lik guramasynyň Gamburgdaky sammitinde duşmagyna garaşylýanlygyny ma'lum etdi. Şol wagtyň özünde de Hytaýyň döwlet mediasy Xi Jinping Trump'a Hytaýyň we Birleşen Ştatlaryň aragatnaşygyna yaramaz faktorlaryň zarby uranlygyny aýtdy diýip habar berdi. Trump'ın Birleşen Ştatlaryň Taýwanya ýarak satmagyna ruhsat bermeginden bir näçe gün soň Hytaýyň CCTV telewizionyasy Xi Jinping'in Birleşen Ştatlaryň prezidentine jaň edip ony bütöbi Hytaý ýörelgesine eýermäge çagyranlygyny habar berdi. Pekin öz-özüne dolandyrýan Taýwan adasyny öz başdaklyk isleýän öz regiony hasaplaýar. Iranyň Nebet ministrligi Fransiýanyň Total kompaniýasynyň Iranyň deňizindäki gaz ýataklaryny öldürmek boýunça 3-nji ýylda köp milliard dollarlyk ilalaşyk baglaşjakdygyny aýtdy. Gün orta Pars gaz ýataklaryny öldürmek boýunça şertnama 2016-njy ýylda Irana garşy halkara sanksiýalar ýatyrylandan soň Iranda halkara kompaniýalarynyň gatnaşmagyndaky iň uly biznes ilalaşygy bolup biler. Iranyň hökümeti ilalaşygyny Tehran tarapyndan Nebet ministrliginiň Iranyň Petropars we Totalyň ýolbaşçylarynyň şeýlede Hytaýyň Milli Nebet korporatsiýasynyň gatnaşmagynda baglaşyljakdygyny aýtdy. Total Iran bilen ýetlapky ilalaşygyna ýaýbr aýynda gol çekipdi we 4,8 milliard dollarlyk proýektiň 50,1%-ni satyn alypdy. Hytaýyň Milli Nebet korporatsiýasy proýektiň 30%-ni we Iranyň Petropars kompaniýasy 19,9%-ni eýe bolar. Bu gaz ýatagy 1990-njy ýylda açylypdy. Şol döwürde Total Iranda iň uly maýa goýujy bolupdy. Türkmenistan Moldowanyň Gagauz awtonom regionunyň dokma senagatyna maýa ýatyrmagy planlaşdyrýar. Gagauz regionunyň resmi web saýtynyň maglumatyna görä bu mesele awtonomiýanyň häkimi Irina Vlachyn we Türkmenistanyň Daşary işler ministri Rişet Meriadowyň arasynda Aşgabatda geçirilen gepleşiklerde ara alyp maslahat edilipdir. Şol gepleşiklerde taraplaryň arasynda Gagauziýadan Türkmenistana derman önümlerini eltmek barada hem gepleşilenligi media maglumatlarynda habar berilýär. Türkmenistan ýylda 1,50 ton möçürde resmi paxta planının dolyanlygyny ençe milbäri resmi derejede oglan edip gelýär. Germaniýanyň hökümetiniň metbuat wekili Saudy Arabistanyň padşasy Salman bin Abdulaziziň 7-nji we 8-nji ýylda Gamburgda geçiriljek guly 20lik guramasynyň sammitine gatnaşmajagyny ma'lum etdi. Saudy Arabistanyň diplomatik çeşmeleriniň 3-nji ýylda DPA agentligine aýtmagyna görä, saparyň ýatyrylmagy Saudy Arabistanyň Katar bilen dawatyna bagly. Iýun aýynda Saudy Arabistany Katary terrorçylygy goldamakda aýplap gatnaşyklaryny kesdi. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldunuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosy. Eferde habarlar gündəligi programmamız. Men Şaýmyrdan Golmurady Kabuldan siz bilen Awganystanyň prezidenti Muhammed Eşref Gany ýokary derejeli hökümet toparyna ýol başçylyk edip 3-nji iýulda Türkmenistana sapar etdi. Aşgabatda Türkmenistan bilen Awganystanyň arasynda ençeme alalaşyga gol goýulýar. Türkmen-Awgan resmileriniň arasynda parahatçylyk we howpsuzlyk meselesi bilen baglam gurrun ediler diýip resmiler ma'lum edýär. Prezident Ganynyň Türkmenistana eden bu sapary Demirgazyk Awganystanda howpsuzlyk şertleriniň çylsyrymly derejede yaramazlaşan fırsatyna gabat geldi. Awganystanyň prezident idarasynyň medbugat wekili Şahhuseyn Murtazawiň Adatlyk radiosuna aýtmagyna görä, haly senedini östürmek boýunça iki ýurduň arasynda alalaşyga gol goýulýar. Sanat qolim ýöne Afganistan we Türkmenistan intiqaly berk Türkmenistan döwleti bodry ulusy Türkmenistan Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň Garqyn we Hamýa etraplarynyň ýaşaýjylaryna elektrik tok bilen öpjine edýär. Türkmenistanyň Magtumly Praga adyndaky universiteti bilen Jowzjan welaýatynyň universitetiniň arasynda da ilmi gatnaşyklar ýola goýulýar. Türkmenistan Awganystanyň ýakyn goňşusy we dostudur. Türkmenistan Awgan halkyna insanperwer kömekler edýär. Türkmenistanyň Badygyş welaýatyna da elektrik toguny bermegi planlaşdyrylýar diýip Murtazawi diýdi. Antone Mahdum Quli Türkmenistan Prezident Ganynyň Türkmenistana amala aşyrýan bu saparynyň ähmiýeti üren uludur. Türkmenistan Awganystanda howpsuzlyk şertleriniň çalt gaýdalaşmagyny isleýär. Meselesi siyasi has, meselesi hamkary mintaqaýy we mübarizä we terrorizm, hamkary janyby has. Türkmenistan Awganystanda asudalygyň ornaşmagy boýunça da öz goşandyny goşup biler. Türkmenistan bilen hususan ykdysady gatnaşyklary ösdürmek biz üçin ören muhimdir. Iki ýurduň ýolbaşçylarynyň arasynda howpsuzlyk we terrorizme garşy göreş meselesi hem gozgolar diýip Murtazawi aýtdy. Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň sekretary deputat Ak Muhammed Nuri Türkmenistan bilen Awganystanyň arasynda ilmi gatnaşyklar ýola goýulsa gowy boljakdygyny öňe sürdi. Türkmenistan Awganystanda ýaşaýan türkmenleriň arasynda türkmen diliniň we türkmen edebiýatynyň ösmegi boýunça kömek etse diýip deputat tawakku edýär. Bugun Awganystanyň prezidenti Türkmenistan atawatanymyz goňşy ülke Türkmenistana safar eden Türkmenistan döwleti tarapyndan elektrik toguny alyp haýyrlanyp otyr. Faryab welaýaty bar, Jowzjan welaýaty bar. Bu ýerde köprägem türkmen halky ýaşaýar, ýani türkmeniň ýaşaýan welaýatlarynda, etraflarynda we bazy elektrik çekilmedik yerler hem var. Mesela Garqyn diýeli, Hamýa diýeli şol etraflara henüz çelik elektrik toguny ýokdy. Şol ilalaşykdan soň bu etraflara da elektrik togu çekilip, bu ýerde ýaşaýan halklaryň köprägi türkmen boldygy üçin olar hem üýlerini ýaktyldy biljekler. Ýani Türkmenistan döwletiň bu ykdysady kömeklerinden. Hormatly dinleýijiler, ýatladyp geçsek, Owgan prezidenti Aşraf Ganynyň Aşgabatda edýän bu sapary Awganystanyň Türkmenistan bilen serhedinde howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşan mahalyna gabat geldi. 20-nji iýunda Islam döwleti ekstremist topary Awganystanyň Demirgazyk gunwataryna ýerleşýän we Türkmenistan bilen serhetleşýän Jowzjan welaýatynyň Darzap etrawyny basyp alandygyny öňe sürdi. Beýleki toparlar Islam döwletiniň etrawy dol öz iýetçiligine geçirendigi bilen ilalaşmasa-da, bu ýerde aýratyn bellemeli ýagdaý Islam döwleti toparynyň söwüşçileri ilkinji gezek Demirgazyk gunwatar Awganystanda bir etrawy basyp alandygyny öňe süripdi. 21-nji iýunda Jowzjan welaýatynyň polisiýa bölüminiň başlygy Rahmatullah Türkisany Adatlyk radiosuna Daeş ýani Islam döwleti etrawy dollugyna basyp almady diýdi. Şeýle-de Türkisany Islam döwletiniň Darzapda diňe bir hökümet güýçleriniň üstüne howp bolup awanmaýandygyny aýtdy. Ol eýsem hökümet güýçleri bilen bir hatarda hökümetiň tarapyndaky ýerli ýaşaýjylardan düzülen güýçler hem etrawyň Demirgazynda Talibana garşy göreşýär. Şol bir wagtyň özünde olar Daeşe de garşy söwüşýär diýdi. Peýda bolan bu habarlar diňe bir Owgan hökümeti üçin däl, eýsem Jowzjan welaýaty bilen ara çäkleşen Türkmenistan üçin hem oňurlukly habar bolmasa-da, bu barada türkmen häkimetleri henide çenli haýsydyr bir beýanat ýa-da reaksiýa bilen çykyş etmedi. Ýöne Islam döwleti söwüşçi toparyň Darzap etrawyndaky üstünligi
Azatlyk radiosunda Türkiýanyň Türkmenistana Islam döwleti toparyna agza bolmakda guman edilýän 4 raýatyny bermek we olaryň Türkmenistanda terror hüjümlerini planlaýandyklaryny Türkmen hökümetine duýdurmak baradaky habaryň peýda bolmagynyň ýa-da gawat gelipdi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Aşgabatda Olimpiya stadionunyň depesine yerleşdirilen atyň kellesiniň şekline ýeni özgertmeler girdilip, onuň boynunyň daşyna alajanyň şeklindäki aýlaw geçirildi we depesine Olimpiya alawy oturduldy. Ýatlap geçsek, Aziýa oýunlarynyň resmi nişany ýagny atyň heýkeline soňky gezek mart aýynda üýtgetme girdilip, onuň boynundaky halkaly pelte aýrylypdy. Olimpiya şäherçesiniň esasy sport desgasy ýagny 45 000 orunlyk stadionuň depesindäki atyň uly kellesiniň boynunun daşında yerleştirilen şol halkalı pelte käbir aktivist toparlar tarapyndan dar agajyna meňzedilipdi. Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew atyň boynuna alajanyň şeklindäki täze aýlawyň mundan bir hepde çemesi ozal yerleşdirilendigini aýdyp, soňky döwürde gurulýan deshalaryň oýlanşyksız amal edilýändigini, şol sebäpli deshalary gaýtadan üýtgetmek ýaly wakalara köp duş gelse bolýandygyny belleýär. Ählifi pula duruyan var. Özüm häzir kuwatly Türkmenistanyň faýaty dillenäçe mahabat edilýän bolsa edilbeýleki döwletiniň başdan geçirýän ykdysady çökgünlüğini başdan geçirýär. Her köpük hafaply bolmaly. Ýöne şular edden onu soňky döwürde şo ýedilçäp bir kesmek bilen tähme gol ýapylanok netijede bir giden maliýe feriştesi ýere fowrulýar, adamlaryň da aňy arjystyrylýar. Bunu hem için bir aýyl atyň boýnuny zerçaýlan demir halka bardy. Bular näme üçin üýtgedilýär diýip oňda sebäbini düşündiren oklar ýylyna bir ýolu ýokardan söýlüp oturulanda diýip Bugaýew aýtdy. Mundan başga ol halkara sport bätleşiginiň esasy simboly kesitlenjek ýa-da onuň heýkeline özgerişler girdiljek mahaly bu barada ýürüýte konkurs geçirilip, onuň adamlaryň dikkatyna hüdürlenmelidigini we şonuň netijesine görä ähli zadyň amal edilmelidigini sözüniň üstüne goşdy. Türkmen resmiýetleri atyň boynundan eýem ornaşdyrylan halkaly peltäniň aýrylmagynyň we onuň deregine täze alajanyň oturdulmagynyň sebäpleri, esasan hem oňa çykarylan goşmaça serişdeler dogrusunda ne mundan 3 aý çemesi ozal, ne de häzirki pursatda hiç bir maglumat bermeýärler. Ýöne bu waka fevral aýynda prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň Olimpiya şäherçesine aýlananda gürüň gidýän atyň şekliniň üstünde aýratyn durup geçip, onuň boynundan alaja geçirme ýürüýte tawşyrmagynyň ýa-da gawat gelipdi. Şol bir wagtda atyň heýkelindäki özgertmeleriň prezidentiň şol tawşyrygy bilen nä derejede baglydygyny anyklamak başartmady. Yeri gelende ýatlasak, Türkmen resmiýetleriniň Aziýada 2017 oýunlary bilen bagly öňden ikrar edilen taslamalary çalşyrmak bilen baglanyşykly çäresi mundan öň hem bolupdy. Mart aýynyň ortalaryna Türkmen mediýasy Aziýada 2017 oýunlarynyň ýanwar aýynda ikrar edilen we giňden mahabatlandyrylan tumornyň ýagny tahyýaly ýaşyl renkli alawaýyň deregine täze bir şekil hödürledi. Bu waka hem öz gezeginde Türkmen prezidentiniň tumoryň öňkü şeklini tanqid etmeginden bir hepde gowrak wagt soň boldy. Sözümizin ahirine bellesek 17-27 sentýabrda Aşgabatda geçiriljek ýapyk binalarda we söýüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary bilen baglykda ýurduň budjetinden anyk näçe mukdarda pul serişdeleriniň goý berilýändigi dogrusunda takyk maglumatlar el ýeterli däl. Her niçe hem bolsa Türkmen häkimetleri Olimpiya şäherçesine adyndan 5 milliard dollaryň we täze aeroport üçin 2 milliarddan gowrak dollaryň harçlanandygyny ýylan edipdi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Biziň syýasatdan galan täsirlerimiziň barsy harap boldy. Türkmenistanyň raýat Azatlyk Radiosu bilen habarlaşyp, döwletiň eýçiligindäki syýasatçylyk kampaniýalarynyň höýdürilýän hyzmatlary we bahalary dogrusundan ýagileligini bildirdi. Biziň syýasatdan galan täsirlerimiziň bary harap boldy diýip, eferde atlandyrylmalygyny soran Türkmenistanly öz gurruna başlaýar. Ol döwletiň eýçiligindäki syýasat kärhanasyndan öz maşgalasy bu dostlar üçin 8 ýap şaglywyny ýörütü tur saýlap alanyny, emma ähli tölegler geçirse-de, olary töleg baradaky hiç hili güwänamanyň berilmändigini aýdýar. Syýasat kampaniýasy bunu özleriniň uluglarynyň ýokdugy, şol sebäpli transport serişdelerini kireni tutmaly bolýandyklary bilen düşündirýärler diýip Azatlyk Radiosynyň dinleýijisi hatyny belleýär. Ol syýasatçylyk kärhanasynyň teki badaryndan hakyny tutun meni awtogulagyň galdyryn täsirleri barada şeýleýär. Yol boyu çağılarımızın canı barada aladalanyp geçdik. Ulug köni hem hapady. Onu goru kemerlerim ýokdy. Biz sürüjüniň ýuwaş we seresaply sürmek üçin ençemegedek belli etsegem, nägileligimizde gulak gabardan bolmady. Munun ertesi güni syýasatçylyk kärhanasyna baryp düşündiriş we tölegiň edilenligi baradaky güwänamany gaýtadan soranmyzda, ol ýerdäki degişli resminiň Türkmenistanyň ýolagçylyk transporty boýunça hiç kimde lisensiýa ýok. Şol sebäpli biz nagtyna daşyndan ulag tutýas. Hiç hili kwitansiýa ýok diýip jogap berenligini nygtaýar. Gal berse-de Azatlyk Radiosu hatda gurrun edilýän kärhana bilen habarlaşyp, ýokurda goz bolýan ýagdaýlar barasynda nähilidir bir kommentariýa almak synanyşyklary netije bermedi. Bu aralykda yerli raýatlaryň döwlet eýçiligindäki syýasatçylyk kärhanalaryna nägilelik bildirýänligi bilen birlikde Türkmenistana sapar etmekçi bolýan daşary ýurtlary hem dürli şäklendirmelerdir gadagançylyklar girdilýär. Bir tarapdan dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri hasaplanýan Türkmenistana syýasata gitmek üçin viza almagyň juda kynlygyna üns çekilse, beýleki tarapdan ýurda gelmäge ruhsat berilenleriň hem ýanyna ýürütü ýol belediň berkidilýänligi aýdylýar. Gepin gerdişini görä ýatlasak, geçen ay Türkmen häkimetleri Aziya oýunlaryna tomoş etmek üçin gelýän daşary ýurtly syýasatçylaryň ýurduň territoriýasyna ýol beletsiz, ýagny giýitsiz hereket etmegini resmi taýdan gadagan etdi. Türkmenistanyň Aziya oýunlaryny gurnoýjy komitetiniň resmi web-saýtyny bu sport ýarşy döwrüne öz hasabyna Türkmenistana gelmek isleýän daşary ýurtlar üçin türkmen wizasyny almagyň düzgünleri çap edildi. Şonuna beýlik talaplar bilen bir hatarda daşary ýurtly syýasatçylaryň ýurduň territoriýasyna ýol beletsiz, ýagny giýitsiz hereket etmegi gadagan edilýär. Şol ýol beletleriň ýurduň syýasatçylyk kampaniýalary tarapyndan keskitlenýänligi bellenýär. Şol bir wagtda daşary ýurtly syýasatçylaryň ýanyna berkidilýän ýol beletleriň ýurda gelen mehmanlaryň hereketleri barada howpsuzlyk gullaklaryny dowamly maglumat, hasabat bermeli bolýandyklary aýdylýar. Azatlyk Radiosu bilen habarlaşan şeýle ýol beletleriň biri bize howpsuzlyk gullugyndan ýörütü bir adam bellenýär. Olar dowamly jaň edip ýanymyzdaky daşary ýurtlarynda maglumat soraýarlar. Howpsuzlyk agentleri munun bilen hem çäklenmän, özleri hem bildirmän, turisti maşin bilen ýa-da bazarlarda alyjy bolan bolup ýygarlaýarlar diýip gurrun berdi. Sözümüzü jemlesek, Türkmen mediasyna syýasatçylyk pudugynaky ýokurda beýan edilýän ýagdaýlar barada maglumat berilmese-de, anyk sanlary görkezmän ýurtda turizmiň ösýänligini we syýasata gelýän daşary ýurtly mehmanlaryň köpelýänligini öňe sürýärler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu gepleşiklerini dowam etdirýär. Eferde siz bilen men Sultan Atçylywa. Aşgabatyň bazarlarynda gök we bakça önümleriniň bahasynyň ýokarlanmagy dowam edýär. Aşgabatly ýaşaýjy 58 ýaşly Gülbahar daýdanyň aýtmagyna görä, gök önümleriň bahasynyň mundan 2 hepde ozalkysyndan hem gymmatlandygy göze ilýär.
Bazarlara barsan kilosyny 2 manata, 3 manata aljak zadyň ýokda. Gök önümleriň bolaýjak, bahalaryň aşaklayjak wagty ýaly welin bazarlara o baranyňdan ol bararyňa bahalar ýokarlanýar diýip Gülbahar daýda dowam edýär. Aşgabatyň teke bazar atlandyrylýan bazarynda da Gülistan Sewda merkezinde de gök we bakça önümleriň bahalary juda gala. Häzir tomysyň ortada bolandygyna seretmeden pomidoryň kilosy 4 manat, hiýaryň kilosy 5 manat. Bulgar badam ýaly iňbir bol-bolaýjak ýaly gök önümleriň bahalary 4 manat olup hemişe 1 manat 50 teňeden ýa 2 manatdan ýokary galmaýan soğan ýaly önümleriň bahasy hem 4 manata çykdy diýip Gülbahar daýda aýdýar. Erik garaly ýaly önümleriň 5 manatdan 8 manat aralygynda dagnaýdyp, maşgalalar üçin gysha gerekli mürebbe ýaly önümleri taýýarlap bilmeýändiklerini hem ol sözüne goşýar. Şekeriň wagty döwlet dukanlarynda 1 kilosy 5 manat 60 teňeden satylýar. Onu hem adam maşyna 1 kilodan berýärler. 400 kilogram alıp mürebbe gaýnatmakçy bolaýdyň. Onda hojalygynda bar adamlar bilen dukana üýşüp gitmeli bolýardyň. Sebäbi 1 kilodan artyk şeker berilmeýär. Miweleriň gymmatlamagy bilen mürebbe gaýnatjak bolup duran öý bikelere madaldy welin, onda da oba ýerlerinde dogan garyndaşlary ýaşaýan aşgabatlara käte sowgatlyk miweleriň uğratylýan halatlary hem bolaýar. Haşeýle ýagdaýda çağalaryň alyp şeker almaga üýşüp gitmeli bolýardyň diýip Gülbahar daýda aýdýar. Bu dören gymmatlaşygyna hasym ujepsiz pensiýa alýan pensionerlere yaramaz täsir edýändigini pensionerlerden emestmek bolýar. 600-700 manat aýlygyny çörege berjekmi, geyimgejime berjekmi, ýa kilosy 8-10 manat bolan gök we miwe önümlerine berjekmi diýip öýkeleri kilosy 10 manatlyk wiśnia, kilosy 25 manatlyk çereşne ýaly miwelerden dadyp hem görmendiklerini aýdýarlar. Gawun garpylaryň kilosy hem 1 manat 30 teňe, ýeriň kişdesi 50 manat. Mağazlar 70 manatdan 100 manat aralygynda, südme 10-15 manat aralygynda dagny. Onuň hem satuda bolelin däldigini aýdyp, näde ur näde zamana bolup diýip Aşgabatyň ýaşaýjylary diýenýärler. Gülistan bazarynda gök önüm sewdasyna diýen aýulyň aýtmany görä bolsa, bahalaryň ýokary bolmagy olaryň hem sewdasyna yaramaz täsirini ýetirýär. Uzaklyğında sanalyjy alyjy gelýär. Lomay bazardan alyp gelen gök önümlerimiziň ýarpysy diýen ýalzaýa bolýar. Gök önümleri Lomay bazardan alınmada hem ol arzan däl. Üstüne daýa bolan önümlerimizden gelýän deleli ýapmak üçin hem bahalary galdyrmaly bolýar. Bu bolsa satyjynyň hem alyjynyň hem peýdasyna bolmaýar. Emma näme etjegimiz bilmän ýagdaýyň gowlanaryna umyt baglap öz iş ornumyza gelip gidip ýör diýip aýgul aýdýar. Bazarlarda sewdanyň peselmegini alyjylar bahalaryň ýokarlanmagynyň görseler, satyjylar ilatyň aýlyk günlükleriniň möçleriniň azlygyndan, aýlyklaryň wagtynda berilmeýänliginden görýärler. İlatyň elinde pul bolsa bahalar bilen hem alalaşardylar. Ýöne ilatyň elinde pul ýok diýip, ilatyň gün guzarany bilen gyzyklanmaýan döwlet ýolbaşçylarynyň saz bilen töhbetde wagty bazarlaryň alyjydan hem satyjydan hem boşaýandygyny gözelýändigini telekeçiler nygtýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri barada arazylaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşdirip, şeýle de Azatlygyň web-saýtyny, sosial ulamlardaky sahypalaryny çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlary gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Özbek imamy suwa, gaza we toga tölemedikler haja uğradylmaz diýär. Özbekistanyň media maglumatlaryny ýokary derejeli bir imamyň suw, elektrik, toga, gaza we beýleki hyzmatlar üçin degişli töleglerini tölemedik adamlaryň Mekke ziýaraty, ýagny haja goýulmajykdyklaryny duýdur habar berilýär. Daşkentin imamy Anwar Gori Tursunow islamyň parzlarynyň 5-njesini, ýagny soňgusyny berjaý etjekler ilki bilen bergilerini tölesin diýipdir. Tursunowyň 28-nji iýuny resmi ýonanşykda eden çykyşy Özbek hökümetiniň hyzmatlar üçin tölenmedik üýşen töleglere garşy görýän şäherleriniň alınıp barylýan wagtyna gabat geldi.
İlatynyň agramly bölegi musulmanlardan ibaret köp sanly beýleki döwletler bilen bir hatarda Özbegistanyna da häkimiýetler öz raýatlarynyň Saudi Arabistany, Mekke edýän ýyllyk ziyaratlarynyň tertip boýunça amala aşyrylmagyny ünsli ýola goýýar. Ziyarata her ýyl millionlarça adam gatnaşýar. Egerde siziň bergiňiz hatda bir somum bolsa ziýaratyňyz kabul bolmaz, diýip Tursunow paýtagtda geçirilen halkara press klubunyň ýygynyny aýdypdyr. Imamyň aýdýan somy özbek pul birligi bolup 1 som 0,10 Amerikan sentine barabardyr. Şonuň üçin biz bergidarlaryň uçurum bilmeklerini ruhsat bermez, sebäbi barbyr olaryň ziýaratlary kabul bolmaz, diýip Tursunow sözüni dowam edipdir. Haja gitmeden ozal ähli bergilerinden diýilmeklary musulmanlara ýygyderli aýdylýar. Emma bergili adamyň ziýaratyny çäklendirýän açaçan gadagançylyk ýok. Tursunow Özbegistanlary gazyň, suwuň we elektrik togynyň töleglerini wagtly tölemäge çağırypdyr. Ol, käbir adamlar ýygyderli ibadet edýär, haja gidýär, ýöne togy pul tölemeýär. Bu owurlyk bolýar ahyr diýipdir. Imam baýlyklary goramak, sarp edijileriň jogapkärçilikleri hem de wagtyna tölew medeniýeti şygary astyna geçirilen we telewizorda da ýaýlama berilen duşukda çykyş etdi. Özbek hökümeti raýatlardan we iş ýerlerinden gaz we elektrik togy üçin almaly algysynyň 1,12 milliard Amerikan dollaryna barabardygyny aýtdy. May aýynda prezident Şavkat Mirziýoýew prokurorlary algylary almaga ýardam bermek üçin güç ulanyjy büro döretmegi tapşyrdy. Şeýlede hökümet yerli häkimlikleri, mähelle komitetlerini, banklary, bilim we terbiýeçilik edaralaryny, polisiýany we salgyt gulluklarını bu uğurda mobilizledi. Ýöne berk gözegçilikdäki Özbegistanyny dini ýol başçylar agzalýan kampaniýa ilkin sapar goşulyp halkyň öňüne çykyş edýär. Haç ziýaraty musulman kalendarynyň 12-nji aýyna berjay edilýär. Öňümizdäki haç mewsimi 30-njy awgustda başlanýar. Gurbu çatýan her bir musulman ömrüniň dowamyny azyndan bir gezek haç ziýaratyny berjay etmeli. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Saudi Arabistanyň döwlet eýçiligindäki telekanaly bu ýurt bilen onuň Arap ýaranlarynyň goýulan 13 maddadan ibaret talaplary ýerine ýetirmek üçin Katara ýene 48 saat möhlet bermek barada alalaşandyklaryny aýtdy. El Arabiyye telewiziýanynyň 3-nji ýylda ýer bilen bildirmegine görä, möhleti uzatmak baradaky alalaşyga Kuweyt emiriniň haýyşy boýunça gelinipdir. Kuweyt emiri Katar bilen Saudi Arabistany, Misir, Bahreyn we Birleşen Arap Emirlikleri arasında barýan dawada araçylyk edýär. Saudi Arabistany bilen onuň ýaranlary dohany terrorizme goldaw bermekde we regional düşman hesaplanýan Iran bilen ýakyn gatnaşyk saklamakda aýyplap, Katar bilen bolan ähli diplomatik we safar gatnaşyklaryny kesdiler. Ýaranlar 13 maddadan ibaret talap sanawyny düzüp, Katara jogap bermek üçin 2-nji ýul ýary gijaçelli möhlet berdiler. Doha herekete geçmeýän halatynda hem mundan başga sanksiýalary da girijekliklerini aýtdylar. Goýulan talaplary terrorizme maliýe goldawyny bermegi besetmek, Al Jazeera telekanalyny yapmak, Iran bilen gatnaşyklaryň uly bölegini kesmek, şeýle hem Türkiýanyň Katardaky harby hawa bazarlaryny yapmak ýaly talaplary öz içine alýar. Kuweytiň emiri Şeyh Sabah Al-Ahmed Es-Sabah 3-nji ýylda Kataryň resmi jogabynyň özüne kawşandygyny, şol wagtda hem Arap ýurtlarynyň oňa ýene 48 saat möhlet berilmegini sorandygyny aýtdy. Kuweytiň emiri Dohanyň näme jogap berendir hakda maglumat berenok. Ýöne Kataryň daşary işler ministeri Şeyh Muhammed bin Abdurrahman Es-Sani 1-nji ýylda Rime eden saparyna goýulan talaplary Kataryň öz başçylygyny çäklendirmek diýip ýene bir gezek reddetdi. Katarly minister muňa garamazdan Dohanyň Arap goňşular tarapyndan gozgalýan meseleler hakda olar bilen pikir alşmaga taýyndygyny sözüniň üstüne goşdy. Kataryň garşysyna giýiziljek indiki çäreleriň biriniň onuň 6 döwletden ibaret aýla hyzmatdaşlyk geňeşinden wagtdaýyn çykarylmagy bolmagy mümkin. Birleşen Ştatlar bilen ýakyn ýaranlyk saklaýan geňeş Saudi Arabistanyny, Birleşen Arap Emirliklerini, Bahreyni, Katary, Kuweyt we Ommany öz içine alýar. 2-nji ýylda Misir öz daşary işler ministeriniň Saudi Arabistanynyň, Birleşen Arap Emirlikleriniň, şeýle Bahreyniň daşary işler
ministerleri bilen 5-nji ýylda Kayrda duşup, Katar bilen gatnaşyklar hakda pikir alşakdygyny bildirdi. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti dawanyň çözgüdüne kömek etmek boýunça Kuweytiň oýnaýan roluny gollap, taraplary köşeşmäge çağırdy. 2-nji ýylda Aktam prezident Donald Trump'ın Saudi Arabistanynyň, Kataryň we Abu Dhabi'niň liderleri bilen aýry-aýrylykda gürleşip, barýan dawa hakda özüniň aradylanýandygyny bildirendigini aýtdy. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gotarýarys.